Köp sag bol Ferman. Mahmud sesin at awran bütün dünýä ýan salsyn. Dogrudan bir halipalaň ýerine ýetiren aýdymlaryňy bir başardyňdan ýerine ýetirdiň. At awraýyň bütün dünýä ýan salsyn. Söýgü sen şatlykmy? Hasratmy gaýgy? Perişdemi? Ýa-da yaradan senmi? Ýa bolmasa tozap ýatan tümlükden asmany, zemini döreden senmi? İnsanyň kalbyny köz ýaly dörüp, kä söndürüp, käde odun ölçürüp, wagt şyrnym diýip daglary ýaryp, Ferhadyň bagtyny garardan senmi? Mejnun ışık derine tapman dermani, hol dümle çöllerde çekti armani, selvini ağladıp aşık kemrani, sayadın yoluna uğradan senmi? Şahir Mejnun bolup söýdi gülüni, nüçün yalkamadın benden gulüni, meňliden aýryp magtym gulüni, eziz ýeňesine ýar eden senmi? Ağardylar edip gökde pelpelle, bir güt aşıklar yürekden gollap, ahyrynda bolsa Kerimi allap, gaňgalyň oýunna eňreden senmi? Bir zady bilemok barmy ka aýby, mundan şatlyk köpmi? Köpmi ýa gaýgy? Diýdepip ýalbarýan aýsyna söýgü, bu gözel dünýäni nur eden senmi? Şahyryň şeýle gowsetirler bilen gepleşigime sokatda şarkal dowam edýär. Perman inniki ýerine ýetirip berjek aýdym barada ýyldaşlarymyza aýtyp berýär. Türkmenistan halk artisti Atawa Çağuluýew Halipaň Maýam diýen aýdym bilen Göreğli diýen aýdymny başardyňdan ýerine ýetip bereýin. Başdyna.